Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ukwal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleriniň dürli ukwal pursatlaryny ele alyp, olary bir-birinden habardar etmekligi gözüňde tutýan bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Mehruan doğanlar. Türkmenlerde ayal ataçkanna dilen bir söz var. Elbette ata-babalarymyzdan galan bu sözüň haýsy döwre degişligi hatda dürli soraglar var. Emma ol döwür nähil döwrem bolsa, bu ýagdaýyň häzir türkmenleriň köpçülikde ýaşaýan ýerlerine kim-kimden üýtgäp barýanlygyny aýtmaga esas var. Türkmenistanda inni epes wagtdan bäri mejlisiň ýolbaşçysy Zenan Maşgala. Idil şoň ýaly Zenan ministrlerim var. Şol wagtyň özünde de Owgan we İran türkmenleriniň arasynda hem öňe saýlanan Zenanlara has köp duş gelýär. Elbette ýagdaýa beýlik ýurtlar bilen deňeşdirilip haberlende bolsa, türkmenleriň henize çenli bu uğurdan yetmeli teklikleri az däl. Eýsem türkmenleriň arasynda Zenanlaryň jemgyýetçilik budaklaryna öňe saýlanmagynyň öňünde nähil böwetler barka. Sosial durmuşynda belli bir baglançaklar aşan Zenanlaryň iş şertlerine nähil bökdönüşlikler barka. Şeýle Zenanlara ýyl içinde nähil garalýarka. Dünya türkmenleri gepleşigimizde ynha şu soraglara jogap berýär. Gepleşigimizdäki gurrundaşlarymyz bolsa, Irannaki türkmen türkmenleriniň öňdewarjy ýaşulsy Nur Muhammed Ak, Türkiýedäki Owganistan türkmenleriniň Talipler birleşiginiň başlygy Esadulla Erkin, häzir Türkiýede zähmet migranty bolup işläp gören Türkmenistanyna 2 sany ýokary bilim diplomy bolan zähmet migranty bunça daglar. Bilinçli ýaly, İran İslam Respublikasynyň türkmenleriniň arasynda şäher häkimlikleriniň mejlisine agzalyga saýlanmaklyk ýaly syýasy işlere işin gatnaşan türkmen zenanlarynyň bardygy wagtda maglumatlar gelip bolýar. Eýsem İrandaky türkmenleriň arasynda zenanlaryň jemgyýetçilik budaklaryna öňe saýlanmagynyň öňünde nähil böwetler barka. Sosial durmuşynda belli bir baglançaklar aşan zenanlaryň iş şertlerine nähili bökdönüşlikler barka. Şeýle Zenanlara ýyl içinde nähil garalýarka. Dünya türkmenleri üçin bolaryň jogabyny İrandaky türkmenleriniň öňdewarjy ýaşullarynyň Nur Muhammed Akdan alaly. İran'ın bir gündüzde de bölümünde de Türkmenler Türkmen sahrada yaşayarlar. Bir bölümde Horasan'na İran Türkmenlerinin arasında Zenanlar geçen 50 yılı denamizde hazır kibirin katı ösen yerleri ken. Sebebi inni köplenç savat ara geldi. Aval Türkmen Zenanları okubilmeyadi. Ya hatta Şahan devrinde geçen devirde mektebe katlayan katı azdı. Hazırki devirde %90 adamlar içeri maşgalasyny savat öwretjek bolup, onu okuwy berýärler. Sebebi her ýerde okuwdy össe, adamlaryň aňy közelýär. Hazırki ýagdaýda şükür Hudaýa, Eýlan türkmenleriniň arasynda mugallimler, wuraçlar, doktorlar, idarada işleýän zenanlar, hemme taraplaryň Oloqan Üniversitetinde okuw sapak berýärler. Ilim Omran Abadani mühendis injener bolup ýören türkmen zenanlar gaty köp. Tuğulama. Alımı köp bolsa, ağı da köp bolýar. İran türkmenlerinin arasında okuw taýdan, ösnük taýdan hiçbir kynçylyk ýok. Hatta ýan ýakynlykda şuralar, şäher hakimleri, merler, beýleki şäherdarlar saýlananny, biziň İranda ýaşaýan türkmen zenan dogallamyzyna goşulyp, şol şuralara rahatlara saýlanyp, halkda ona ses berip, şeýdip saýlanan adamlar ken hemmesi zenan. Türkmenleriň arasynda bir zat ýatdan çykarmaly, o da bir zenan bolup gadyň pikir aradan çykdy. Ay zenan bolsa öýde oturmaly, ol diňe bişirmeli, düşürmeli, ýuwmaly diýen gurrun o zatlar aradan gitdi. Hatta biziň öz dinimizde de enelere, aýallara başga bir hormat goýýarlar. Aýal bolmasa, çaga da bolmaýar, terbiýe de bolmaýar öýde. Türkmenlerin içinde awalla bir oğlan ejesini Mekke akiliptir diýär, dogran ejesini. Arkasyna alyp yaramaz ejesini 7 gezek Mekkeň daşyndan aýlapdyr. Yani Hudaýjana baryp öýüne barylýan ýere. Şonda şon aýlap bolup o hajysy bitenden soňra ejejan enen sen menden razy bolarsyň da diýipdir. Onda ejesi wah ogul diýipdir. Elbette razy bolaryn diýip. Ýöne diýipdir, "Beden işiň men birje ýyjy turup okudan galyp sen endiren ýyjame degmeýär wagtyna" diýipdir. Şoň üçin enelen hormatlary gaty bir tökönüksiz bir zat. Häzirki ýagdaýda ilim
taydan, iş taydan köne fikirler ayrıştı hemmesi. Indi erki adamlar bilen açaçan gurulun edip bilýärler, bähleşip bilýärler, ýaryşyp bilýärler. Elbetde bir adam ýatdan çykarmylar. Hemme zat bir günni bitmeýe. Bizim türkmenlerimizde de häzirki ýagdaýda her kim özüne göre güýçi bolup meýdan açsa, okuwuna, ykdysadyýatyna hiç bir täsir berýän zat ýok. Fikirini işletsen gymylan ýerinde sen ýatan ýöne gumdan nagda bir gyzyl döredip bilýär. Häzirki ýagdaýda İran türkmenleriniň zenallarynyň elbetde kynçylyklary bardyr. Onu basyrıp bolmaz. Ýöne ihlasa murat diýe. İhlas bilen ağlasan sokur wezen ýaş çykar. Ýöne otur diýmeýär sana. Gymylla diýe. Bizim de hemişe etýän haýyşdymyz. Bizim göketýän ýolumyz ilmden hiç wagt taş düşmän diýe. Her ýerde ilm bolsa baýlyk da bolar diýe. Bizim İran türkmenlerimiň arasynda jenallary hereket etmäge gaty meýdanlary bar. Ýatygyny işläp, ýatygyny öý üçin başarýarlar. Şu gelip görüşi bilen türkmen döregi, türkmen çöregi, türkmen nahary, türkmeniň iýmiti, türkmeniň saçary, bular işleýär diýip bol ýakylyp duranak. Erki adamlar bilen döwleşip, işer maşgalası bilen öýleri oňa düzgün bername gurup, programa gurup, şu türkmen saçagda hiç wagt türkmen nanna ýatdan çykana. İran türkmenlerinden men aýdan zatdan maglumatlam şekilde. Oğlum Nur Muhammed ağa şu pursatdan peýdalanyp ine bizi dinleýän, şu illeşsemde dünýä türkmenlerine bir öz aýtjak ýürek arzuňyz bar bolsa, şonu alalyňam söhbetleşýümiziň ahyrına. Tarşyjak adam şi, zenalara gaty hormat goýmaly. Ýa aýtdym, eneň hormaty aýratyn bir zat. İlki işer maşgalada enelerine, ayarlarına gaty hormat goýdyldylar. Ben hemmesine jan saglyk isleýän, nirde ýaşaýan bolsa, janlar sag bolsun, işer maşgalasynda hemişe gülüp oýnap geçsinler. Owanstan türkmenlerim san taýdan Türkmenistan'a aklar ýaly köpçülik diýilýär. Eýsem Owanstan türkmenleri dürli sebäplerden Pakistan, Hindistan, İran, Türkiýe we Arap ýurtlary ýaly ýerlere ýaýran. Ilki bilen Owanstanda ýaşap gören türkmenlerimiň arasynda dinanlaryň jemgyýete işin gatnaşmaklyk ýagdaý babatda Azatlyk radiosynyň Owanstandaki habarçysy Şamerdan Kulmuradynyň geçiren söhbetleşigini dinläliň. Soňra Türkiýedäki Owanstanly Türkmen Talipler Birleşiginiň başlygy Esadullah Erkinden Owanstandaky türkmenleriň arasynda aýal ataçkanna diýen düşünjäniň dinanlaryň durmuşyna ýetirýän täsirleri hakda maglumat alalım. Jowzan welaýatynyň polisiýa idarasynda ilkinji türkmen aýal polisiýa ofiseri Hanym Sahra bärde türkmenler 70%-dan gurrak bar diýip çakadylýar Jowzan welaýatynda. Soňky döwürlerde şu Jowzan welaýatynda aýallary gynamak artyp başlady. Sälçi wagtyň dowamında 28 aýal bärde özüni öldüripdir. Şu barada gurung mertan köp wagtlar boldy şu özleri hutkuş etýär. Hemmesi bir esasy bir tawad ýoklarda, mekdep okuýanlar, ýani närakym diýilçiletmeniň damasyny bilen ýoklar. Agar bular şu okuýun bolsa, ruşan fikir bolsa, hiç bilen bir adam qasd etmek özüniň jany qasd etse. Gije gündüz bular tokmaň üstünde, halyň üstünde, şu familýalary bulan üstüne näsiller tokmany mana bir 6 metr, 10 metr, 30 metr ýa mana 15 günde kesin, bir aýda kesin. Bulara bir dürüst garan ýoklar. Gije ýatmak ýok, gündüz ýatmak, diýilmek ýok da. Şöyle son bulara üstüne şu asablanyň nämet ýalsan, bular bolsa özlerini başga ýol tapan ýoklar da. Kelesi işden ýok, gelip döwlete bir dursalar zat etseler şikaýetini açsam. Ýok. Döwletem ol aýalyň ardasyndan sorap dur, hem insan hukuklaryny goraýjy guramalar bar. Aşolary olary ýüztüse boljak. Şöyle de şu hukuky başar bu mana biz komandany ýamýamyz bar. Aýal namelerini sorýarlar, başga setýärler. Ay üý içinden bular uksa bir kynçylyk gelýär. Döwletiň derejesi ýüzlerine açyk dur. Misal hukuky başar bar. Döwlet bilen näme diýse ýok bejek adam bar. Bular özleri şu besawadlykdan bilen ýoklardan nire barjagyny nire goýjan bilmän. Şuň üçin özlerinden felak etýärler. Türkmen erkek adamlaryň adam aýalyňa hakynyň bardygyny düşündiriş berilse, hem aýallar hem şu öz hak hukugynyň baryna düşünse, onda ýagdaý gowlaşar diýen umyt bar da. Umyt bar inşallah. Mana de erkek eger aýalam bular okumak farz, baýat bular okuýsalar, ders talim alsalar, özüm türkmenligime men iftihar etýän. Amma men döwletde işleýän hiç bir garşylyk, hiç bir korkuluk meniň namamda ýok. Näme de men öz müşkülimi özüm alat bilýän. Bulardan men haýyş etýänim şol gelsinler mektebe okuýsyn, ogluny gyzyny arasynda hiç bir fark getirmesinler. Bu gyz ýa bu ogul, maňa mektep näme gerek diýmelden. Ana şoň üçin şu köpleş türkmen pes galyp otyr. Kelesi işler ýokda şonu aýdyp gyzym mektebe goýmaldamışyn diýerler. Ol gurun ýok. Şu bilen şükür Hudaý Afganistan gün-be-günden kadam bilen gidip otyr. Azatlyk gelip otyr. Bulardan isleýärim şol aýal gyzynyň arasynda fark getirmesin. Siz bilim nerede aldyňyz? Bilim men biraz wagt Şybyrgan şäherinde mektep okuýdum da ondan soň 2 ýyl Türkmenistanda bursga gitdim men. Türkmenistan bursga gitdim, şurada biraz ýyl okuýdum men. Türkmenistan'a hil goýdyň? Türkmenistan köp ýaxşy jaý. Bizler şu çarjawda bolýardyk, okuýardyk, bir ýyl okuýdum, ondan soň bire geldik, bire gelen soň bolsa biraz müşkilatlar boldy, gitdim men de.
Bu häzirki wezipäňizden siz razymy? Şu vatana hyzmat etmek üçin mana şu öz hyzmatyna özüm razymyn. Bir ayal polisiýa ofiseri hökmünde türkmen ayal gyzlaryny himayet etmek arzuňyz barmy? Arzularımız var. Şuna aytgan misal farswanlar görseňiz, hem her çöwkü farswan ba, özbek ba, awgan bilen farswandan başgadan ba. Ama türkmenden hiç bir ayal ya hiç bir gyz görmedim. Şükür Hudaýa mana indi bir gyzlar görýän mektep okuýar. Men şoňa juda gowanyň özüm. Bulardan haýyşym şol gyzlary mektep goýsa, bizler hem bir şu merdim hatara dikelsek, başymyzy dikelsek, özümüz takan bersek, özüm ruş bermesek, başga hiç ýol ýok-da. Söhbetdeşligi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Uly Murady. İnniki söhbetdeşimiz Türkiýede okayan Owganstanyň Türkmen Talipler Birleşiginiň ýol başçysy Esadulla Erkin Türkmen Owganstanyň Türkmen köpçüliginiň içinde zenanyň öňe saýlanmagyna, zenanyň döwlet işlerine, siýasat, jemgyýetçilik işlerine bir wezipa alyp ösmegine nähili garalýa, täsgelçilik barmy? Şu ýagdaýlar barada bir dünýä türkmenlerine maglumat berýän. Köpürak Owganstanda şu obada ýaşaýanlar, susanam beýle olanlarny mektebe ýermekden bile çekinýärler. Ki o türkmeniň gyzy diňe haýy dokar, öýde galar. Munyň ýanynda zat ýok aslında. Bu gatda olanam bir türkmen ýaşaýygy bolup men düşünjämde, gaty ýalňyzlyk diýip bilýän. Çünki häzirki wagtda ýa bir keselenende, bir kesel bolsa, bir aýal daktyryň şu aýallaryň öýdeni görüp biljek, bejerip biljek aýaldan bir ýa lukman bolsa, gaty gowulan diýip bilýän. Hani bulardan okumak bilen bolar, şu işlere garaşmak bilen bolar. Owganstandaky türkmenleriň köpürak şäherde ýaşaýanlary, etrapdan uzak bolanlary, başga täjikler, peştunlary görüp, hani başga birlerden ileri giden milletler görüp, olaram indi şolary goşulmana başlapdyr. Hani şäherde okuyanlar gyzlarynyň mektebe gitmesine ýa-da hökümete goşulmasyna ýa-da lukmançylyk bölümlerinde okap, ony şifahanalarda işlemesine kan gaçsykan ok. Ýene hem köp ilatlar häzirem şu kadimden gelýän datlaryny düşünip gelýärler. Köpürak şol hala zorlan okudyp ýa bir gyza olanjaga mektebe gitse şonu orta mektepden alyp galýarlar. Diýýär bu gyza garyndy, ýaşy uly boldy, indi meniň okumasy gerekde gözi ýyldy diýip. Hani gözi ýylyny soň mana helim gördükher. O zaman şu düşünje bar bizde otaýda türkmenlerimizde. Okan gyz göz açyk bolar diýär. Soň enatasının sözüni tutmaz, öýle aýdan eder diýär. Men düşünýümçe, türkmenlerde bir akyl bar, akyl bir gözdir, ilim bir çyrag diýär. Hani insanyň gözi garankyda görmez, ýagtylyk bolmasa. Adam okan, bilim adam bir insan haýaty bolsun, hakyky bolsun, ol hemme zady açykça görer. Ol enatasynyň hormatyna hili, özüniň ýaşlylaryna hili hormat ýyla bermeli. Olatlary gaty oňat biler bu okan bir adam. Hani çoğudanam çağıly terbiýelende ýa bir bilen oturup turanda ol edepden bolsun, başga zatdan bolsun, bir okumadyk birinin gatykan farkly bolar. Esadulla, sen köpleşiklerimize da aýdyşyň ýaly, beşe gowrak Owganstanyň gelen Türkmen Talipler Birleşiginiň ýolbaşçysy bolup ýörsiň. Ne şol 500den gowrak Owganstanyň gelen Türkmen Talipleriň arasynda gelýärmiz barmy? Olaň içinde bir 20den kändek gyz doganlarmy da bar, olaryň dürli bölümlerde bäri Türkiýede okap ýörler we biziň bilen aktiv bir şekilde nemelerimize gatnaşýarlar, ýyňmaşyklarymyzda we tärelerinde bizi ýalňyz goýan oklar biziň ýanymyzdan deň gidip barýarlar häzir. Hani burun şol adam maşgala goranda hem adamysy okuly bolup aýaly okuwçy bolan halatynda o deň bolmaýar. Olaryň ikisiniň düşünjesi, fikri zady. Muny açyk gözden görüp bilýär okan adamlar. Biz hem diýär hani ileride giderimizde hökümetde bolsun, başga işlerde bolsun, erkek doganlarymyz bilen bir ýan-ýana bolup ki birem türkmenleriň hakyny goramak üçin, otaýda Owganstanyň ülkemizin gelişmesi için bir hyzmatkar bolarmak hatyp o düşünje bilen olaram hereket etýärler, sag bolsunlar. Töweleme. Ne Esadulla, sen epesli wagtdan bäri Türkiýede bilim alyp ýörsiň, Türkiýede okap ýörsiň, Türkiýede jemgyýetçilik işleri bilen meşgul bolup ýörsiň. Owganstanyň Türkmen Talipleriň Türkiýedäki birleşiginiň ýolbaşçysy höküminde. Ne sen bir Owganstanyň bäri okumagy bilen bir türkmen höküminde inha 30 ýyldan bäri Türkiýede ýaşap ýören türkmenler bar. Owganstanyň türkmenler. Bularň köpçüligi Istanbulda ýaşaýar. Şol Owganstanyň gelen Türkiýedäki türkmenler özüni beýleki jemgyýete açyk tutýarmy ýa ýapyk tutýarmy? Şolaň bärdäki ýagdaý nähili? Bu gelen garnaşlarymyz bilen bir ara gatnaşymyz kesemiz ok, gitýär ziyaretine gitýär, oturup turýar. Olar tamamen degişipdirler bäri gelenden bäri. Hani ýaşulary bolsun, şuzanym soňky gelen nesiller ene tasaminde bu gelişen bir döwletde bolan soň etrafyndaky hemmelerem şu okuwa unsur berenden soň olaram bilipdirinde hemme zat okuw bilen boljak eken. Okuýmadan hiç bir zat amala aşyrylmaz, hiç bir hak denilmez, hak alyp bolmaz, başgalar kadar ilerlenip bolmaz diýip o düşünje şu ýaşullarymyz da mende kabul edipdirler şu düşünjeni. Bärde türkmenlerimizden kan vilayet hakim bolanlar bar, ondan soň o hakim bol işläp köp uly wezifelere gelen türkmenlerimizden bar bärde işläp ýörenler. Köpräm şol bilim öwrenmek için mugallimçiligiň gerekligini bilip köpräk şol orada. Ondan soň diňe mugallimçilikde de doktorluk orunda, ondan hakimlik orunda, haly bolup başga urlarda işläp ýörenler, polis bolup döwletde gatyp ýörenler hem sany kan bärde. İstanbulda, Türkiýede.
Tokat'ta var yaşayan Türkmenlerimizden. Onlar hem sonra devletin halkı işlerine katnaşıp işlap yolları hazırlık senin tanıyanlarım kan. Onu Türkiye'deki Türkmenlerin arasında şol ayalata çıkanna diyen düşünceğine täsir galmadı diýip bilersmi? Onu diýip biler. Doğrudan men hazır köpürek yerdeki Türkmenlere öýlerine gidip oturuşýar, davet ýar, fikirleri dağıt bilen. Indi hemeler şu beleme icraçylar diýär. Indi hazırki wagtyň bu ya hal dokumamydan ya bu daýhançylygyndan iş bitsekde bu asır bu çağımız bilim çağı diýip hemme şoňa ýönelik hereket etýär birlikde. Awganistan Türkmenlerine garamyzda olar Türkiýedäki şu berilen şartları doğru şekilde istifade edenlik için olar degişip bir ýa-da otaýdaky insanlarymyzyň düşünjesine göre. Esadullah Erkin Türkmen inha sen bir Türkiýede okap beren Awganistany Türkmen talyplar birleşiginiň başlygy hökümine şu fursatdan peýdalanyp bizi dinleýän dünýä türkmenlerine näme aýtmak isleýän bir ýürek arzularyň aýtsaň. Sağ olun, sizlerden minnetdarsyn. Yani mümkinçilikler bize bereňiz üçin sesimizi derdimizi başgalara dinledip bilýär. Bir ýaş türkmen ýigide hükmünde dünýä türkmenlerinden bu sanam Türkmenistan ýolbaşçylardan gaýrat edip şol başga türkmenler bilen hemmeleri birlik içinde bolsalar, birbirlerinden habary alsalar. Biz hemmemizden bir atanyň, bir babanyň öwlady, hemmemiz zerýeden gelýär. Eng açyk adam hem berdi köpürak da Türkmenistanyň üstüne düşýär. Şol türkmenlere hani berdi Türkmenistan garasyz bir tarapy bolsa, onuň bir taraplyk diňe bir ülkanyň urşuna garşylandy. Başga halat ol biziň däp desturymyzyň ösmesi üçin, biziň dilimiziň saklanmasy üçin, o türkmenleriň hukuky taýdan ösmesi üçin gaýrat edip fikir alşyp dursalar, ýöne türkmenleriň başga ýerdäki Awganistan ýa-da Irak ýa-da Suriýa ýa-da türkmenleriň hem bu başgalarının zulmundan, garankydan urtulmasyna sebep bolanlyk diýip arzu etýän. Sağ ol Esadullah Erkin Türkmen, Türkiýedäki Awganistany Türkmen talyplar birleşiginiň başlygy. Mehmanda onu Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini azathabar.org azathabar.org internet sahypasyndaky audio menu diýen ýerden dinle azathabar.org azathabar.org internet sahypasyndaky ýürüýte gepleşikler bölümini bilelikde Azatlyk radiosu adly Facebook, Twitter we kontakt sosial ulum sahypalarymyzdan ýydarlap bilersiňiz. Gepleşiklere gatnaşmak ýa-da habarlaşmak isleýänler bolsa, hat e-mail belligi azatradio.org hat e-mail belligi azatradio.org elektronik posta salgysyndan ara gatnaşyga geçip bilerler. Türkmenistanda meclisiň başlygy we käbir ministrlikleriň ýol başçylary mysalynda türkmen zenanlaryň jemgyýetde işiň rol alýanyny aýdylýar. Şoň bilen bir katarda ýokary bilimli hem döwlet işlerine tejribeli bolubam ýurdu terk etmäge mejbur galan türkmen zenanlarynyň bardygy aýdylýar. Gelinini daşary ýurda çykmaga mejbur galan döwlet işlerine tejribeli türkmen zenanlarynyň ykballary hem başdan geçirmeler hakynda Türkiýede zähmet migranty bolup ýaşap ýören iki ýokary diplomly gunçadan maglumat alalım. Gunça, Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda ayal ata çykanna atly forma, ýagny pikir alşyga, öz garaýşlaryny ýazan dinleýijilerimizden gelle ahal adam bolan illeşimiziň tesbirini şu ýerde dünýä türkmenlerine eşdermeklik bilen siziň bilen söhbetleşmemize başlamaklygy makul gördük. Gelle ahal adam bolan illeşimiz Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda ayal ata çykanna atly forma şeýle tesbirge alypdyr. Zenanlar işlejekler, has ulu sepgitlere yetjekler, mümkinçilik bolsa. Hawa gunça, gelli ahal adyny ulanyp tesbir galyran illeşimiziň aýdaşaly näme Türkmenistanda zenanlaryň işläp has ulu sepgitlere yetmeklerine mümkinçilik ýokmuka? Sizem bir öz pikirdir garaýşlaryňyzy we tejribeleriňizi dünýä türkmenleri bilen paýlaşaýsaňyz. Türkiýe gelenme 7-8 ýyl boldy. 2 üniversitede oturdum, 2 diplomum var. Aslında diňe bilimli däl, türkmen gelin gyzlarynyň el hünärleri bilen, işeňerlikleri, tämirlikleri bilen Türkiýe döwleti Türkmen gelin gyzlaryna hayran galýar. Men diňe diplomly diýmäň, diplomsuz gelin gyzlarymyň elinden gelýän işlere Türkiýe milleti şeýle bir geň görýär ki, integen biziň daňdan turup hamyr edip çörek ýapanmady, sygyr sagyp gyzgynjak süýdi, ýan ýollaşmyzyň ertir berip uğra düşmedi, integen gören aklar. Jek bolýanym menem Türkmenistanyň ýaşaýjysy, menem Türkmenistanyň grajdyny, 2 diplomum var, çağamy okudy bilmedim alan aýlygyma. Şoň üçin çykmana mejbur boldum. Bir işleýän ýerimiň garyndaşlarynyň
boyunny işleýär, 4 ýyl bäri şo bir ýerde işleýär. Gatnaşýan gelinim gaty arassa iş başarjan bir gelin işlememe ýol bermediler. İçim ýanyp elim bilen arza ýazar ýala edipden çykartdy. Çağlar waganyň müdiri şoňa içim ýanyp Türkmenistany terk etmek mejbur boldum diýip gürrüň berýär. Ýokary bilimli ýaman gelin iş başarjan gelin men çünki gatnaşam soň gelini tanıyan, görýän, bilýän hereketlerinden, gürleýişinden işimi süýüp işleýärdim diýär. Aýdym sazmy oğlumy bu. Özi aýdasy gelen ak buňalyk ýerde gürlejek gelinler bolýan. Maňa şta Türkiýe gelmesine mejbur olan nemelerini gürrüň berende gaterwet gynandym da. Şoňal iş başarjan gelin, kurýerlerde işläp bir Türkmenistanyň hyzmatyny etjek gelin bolýan. Şo çağlar waganyň müdiri ýol bermänler-de işläp diýär, hekimlikle gelinlen diýär. Çağlamy konkursa gatnaşyp saat akşam 9-10-a çenli diýär çağlar bilen diýär repetisiýa geçip diýär şoňal işim söýýärdim bolýan. Ablam oň işlerlerine çenli çağırıp diýär ýalan zatlary öňüme goýup diýär çydamadym diýär. Iň soňunda arzam ýazyp öňüne goýdum bolýan. Çağlar waganyň müdiri diýär ýaman wagtym ýerim alarsyn öýdüp diýip şey diýip durýan şoňa bir erwet doldum diýär-de. Men ýa müdir boljak bolsam diýär men bolýan diýär. Haram azanyp haram iýjek biri däl men diýär. Men halal zahmet bilen ýaşaýan biri diýdim diýär müdirim diýär ýüzüne bakyp diýär da soň bilim ministrligine çenli çykypdyr meni şeýtdiler meni öz işimde zat etmediler diýip bolmasa işläp ýörkä bilim ministrliginden bir gelin bardyr ýola çönni barlyga çağırýarlar şu ýylyň işini görmek üçin şu gelin ondan o gelin aýdypdyr men saňa diýipdir bir hepdede taýinlar ýaly programa berjek eline taýinlar bilermisin diýipdir taýinlar diýdim diýär şu bir hepdede taýinlamaly programany 3 günden soň çağıryp ýarym saatlyk programany 20 minutda görkezdim duran yerine diye maňa gramata ýazyp berip gitdi bolýan diýär. Şonda da ýol tapmadym diýär. Şo gramata bilen ýa bilim ministrligine çykdym diýär. Bilim ministrligine baryp meni şeýtdi müdirimiz maňa işlemäne beren okun hekimlikden elinden alan gramatalam ministriň elinden alan gramatamy çen görkezdim bolýan diýär. Men bilim ministrligine diýär priýomny almadylar diýär. O gelin paýtagy gelýär bolýan diýär aýlygymyzyň diýär ýasyny bermeli ýa-da gelinler aglap diýär. Pul berýärler diýär. Men pul beremokdym diýär awtobusa minip gitýärdim diýär. Gitýärdim de diýär garawym bolsun diýär, Türkmen ala bolsun diýär. Gitýärdim, ýekerim awtobusyň içinde oturup gitýärdim de diýär. Şu taýynyň diýär, paýta ýanlaryna diýär, haýyş edip diýär, günüme 120 kilo diýär, zat ýygdyrdym diýär. Müdir diýär 300 000-den alsa diýär, men o taýda 100 manat berip gaýsam, günüme 120 kilo paýta ýazdyrýardım diýär. Şo pul beren ok sen bize diýip edilen zatlar, ondan diýär medisinski diýip, onuň pensiony fond diýip bir zatlar bar ýa Türkmenistanda. Şonu şo geliniň adyndan arza ýazyp gol çekip geline hiç şey haber yokmuşsun bu gelinin. Men adımdan ya arza yazıp ya bir seretten bir gün ya aylımın 3'ten bir bölümünü alyan ya. Bu neme deyiptir müdürü. O bilen okma arza yazdığında da pensionu fond tuturlu medisinski tuturlu plan çayın deyipdir. Ondan sonra men haberim yok. O ne hilek arza yazılı. Men arza yazamok deyse on arzan dura deyip başka birinin yazan poçirki bilen başka bir gol bilen arzan önüne oyttur da. Bu gelinen şu drone yerimde diye komitetin iş yerlerine gidip yüz tuttum diye. Men haberim yok. Men arza yazamok. Men adımdan gol çekilip deyip ondan komitet diye yankı pensiyonlu fonddan medisin nemeden niye iş yerleri çağırıp onlar gelmese diye men golumu çektirip arzam allı elimden diye poçirkimi allı diye. Hadi ne yazdım diye. Olara da aýdyp o geliniň adyndan ýazylan arzany alyp gelin diýip ikisini deňedi bolan. Hiç men zanyp diýär, men diýär zadyma diýär. On duran ýerine diýär gönüz dawe düşýär jaň edip, "Men üçin beýtýäňiz bu geliniň poçurky däl" diýip diýär komitetiň iş ýary jaň etdi. Şondan soň azar berip başlady diýär. İşleýänler ne diýip görler diýär müdirler. O işler ýalak diýär Türkmenistanyny diýip görülen ha 4 ýyllar işläp töweleme oljuny okudyp görüp daşar ýurtda. Men bir gatnaşan aýallawanyň 60 ýaşynda Gül abla diýär soňa Gül aýallawany ýatda. 5 ýyl gatnaşanna oň bilen öňkü prezidentimiz Saparmurat Türkmenbaşyň hastanasynda baş wraç bolup işleýän aýal. Saparmurat Türkmenbaşy atereden aýal. Düşün 60 ýaşynda bolan şu wagt bir hasta ateretdiýär. Özüm işe durmasyna kömek etdim. Görýän gününi görsem näme diýär türkmenler? Görse göz ağrır bolmasa el üstünde saklanjak doktor aýallaryň biri de oğulcuğu rak keseli bolýada her aýda gazanany oğluny uradyp otyr. Ýaşap oturan jaýmyňa üstüne diýe çyzgy düşdi diýe jaýma melimden aldylar diýe görgüli. Oň bilen angurynda şoňa hayran alarsyň döwlet. Ağlaya da her aýda diýe gazananjamy diýe şu oğlumyň dermanyna ýetse bolýar, janyny bir ozat etmese de ýaşap otursa diýip. Şondan görýäňden gaçyrýar Maria keseli çağasyna birala diýip barsam ýaşamana ýerim ýok diýip indi görgüli taýdan bir zat edip aýlygyndan
5 manat, 3 manat ýygnap şaýdan jaý aljak bolýar. 60 ýaşyndaky Türkmenistan wenany özüm şon ýerlerde işleýän ýokary bilimli dowtar aýal. Görseň, gaty sowremenli, gaty akylly başly. Näbileýin şon ýalatlar görýäs, bolyn hayran galýanlar. Türkmenistan şon ýaly gelinden gadyryny bilmän nädip daşar ýurda uğradyp bilýär. Nädip oturup bilýärler o taýda. Biz näçin okaýas? Aýallaryň ata çykanyna 7-8 ýyl boldy. Aýallar ata çykdy üçin şu wagt Türkmenistanlar çağalarmy gelen niýerler, geyeselen geýerler, jaý alýarlar. Aýallar ata çykmadyk bolsa de häzirki durum ýaşamaz Türkmenistan. Biz ýaly gelinden gadyryny bilen at Türkmenistan. Öwrem aýsam, şu 60 ýaşyndaky aýallygyny dan seretýän hastasyny görsem, kelles ýerine de şo günler görüp pul gazanjak bolup görgüli hem çaýda uğratjak bolýar, hem jaý aljak bolýar. Nähili bir gözüni zatlar daşy. Bizim Türkmenistanyň ministrleri şu zatlary bir pikir eden aklarmy? Hayran alýan oturup habarlar ýokmudur? Badyr habarlary. Habarlary badyr. Sever Türkmenistana adam almada. Ne gelmeýän gadyr bilinni, ne bilen bir şon ýaly uly bir akylly başly işini bilýän gelmeýän bilen gadyryny bilip bir gowja ýerlerde işledip gadyry bilinip bir Türkmenistanyň çaň okutjak bolsaň 7-8 manat men gelmäkem. Politexnik institut $50,000 sorady. $50,000 men ýerden tapayım, ýollaşmam ýok. Ýeke başyma. Şon ýaly keypine çykylan okdyjak bolýan, keypine daşar ýurda işlemäne giden badyr öýdi we pikir edem. Ba bolsa da gaty azdyr. Ýöne %80'i içi ýanyp daşar ýurda çykan gelinler men gatken gyzlar bilen gelinler bilen gürlüňde şolýam taýda. Belki düzelýetde. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugunky sanyna aýal ataşykanyna diýen düşünjäniň Irandaky türkmen täkra türkmenleriniň Owganastandaky we ol ýerden Pakistan, Hindistan, Arap ýurtlary, Türkiýe, İran ýaly ýurtlary aýran türkmenlerimiziň jemgyýetçilik durmuşyna ýetirýän täsirleri babatda gürrüň döşükler geçirdik. Söhbet döşüklerimiziň arasynda bolsa Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna bu tema bilen baglanşykly aýal ataşykanyna atly pikir alşyga öz garaýşlaryny ýazan dinleýijilerimiziň tesirlerini dünýä türkmenleriniň dikkatyny ýetirdik. Şeýlede Türkmenistana döwlet işlerine tejribeli delanlarymyzy ýurdu terk etmäge mejbur edýän ýagdaýlar we olaryň rehmet migrantlyk ukkallary barada dünýä türkmenleri bilen maglumatlar paýlaşdyk. Mehman dogonlar. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini azathabar.org internet sahypasyndaky audio menü diýen ýerden dinläp azathabar.org internet sahypasyndaky ýürüýte gepleşikler bölümi bilen bilelikde Azatlyk radiosy adly Facebook, Twitter we kontakt sosial ulgam sahypalarymyzdan ham ýazarlap bilerdiňiz. Gepleşiklere gatnaşmak ýa-da habarlaşmak isleýänler bolsa hat e-mail belligi azatradio.org hat e-mail belligi azatradio.org elektronik posta salgysyndan aratışga geçip bilerler. Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna dünýä türkmenleri bolup habarlaşyp hem gatnaşyp duralýar. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan saglykda we bagtyarlykda görüşelim. Rowaşlyk hemraňyz bolsun.